Assalamu alaykum, mehman adamlar, hanımlar ve cenaplar. Nähli dogan garnaşlar, dostlar, dostlar, kulakdaşlar, gullukdaşlar, ýaşlymyň garşalarlar. Turmalar, günün qırpmalar, bugünkü şartlı şokun toyu tomaş etmeli. Kim kadarım olmayan mıdırsak kendini hacet ediyor. Kadarım olmayan maykan olmayan bir yaklaşsan, olmayan dünyada yok olmadı, yok olmadı böyle yapar. Ay böyle Amerikanlar ölümcül etmedi. Kadarcan, Şahir bir şeyle acayip sözler aytıyor. Barlı wagtyň aş dudugdan dadarlar. Ýoksul wagtyň adam tutan tapylmaz. Sataşda da dost minniyen nadanlar ejem ýaly. Dost tapmadym adamlar. Kän göz yumdum bahyllarga. Käte men ul geldim ýakynlarga. Sataşdamda insanlaryň sahylaryna ejem ýaly. Dost tapmadym adamlar. Toy tomaşa giderim demen nadan diyerdi. Yamandan daşta dursa adam. Sonra gözlerine yolun dikip yadan ejem ýaly. Dost tapmadım adamlar. Kimler dost dünya getirdi peyda, kimler şahat günümde bollu ve şeyda. İki dünya arasında men geda ananın ejem ýaly. Dost tapmadım adamlar. Yaşatın käbeler, yaşatın mehman enilenmeli, ecelenmeli. Hani eniler çürüyen çarparın. Kulçemeli kim kapı, eğer kim kudu var ya, büyüdüğünü sehet kolya, o koy kolya, o toyda da men alıp var ya. Bir, bak! Kim yapışı? Hadi yapacağım. Bir Murat Şarifa, köp minnettarlygymy bilýär. Şoğun bilen el çarpyp, şukur ki ajaýyp toýmady. Geçirip bu toýlar, ýene-de ýaşy günlerde, toýly günlerde diýdarlaşýar.